Arkadağ şäheriniň açylyp ulanmagy berilmeginiň 2 ýyllygy münasibetli bu ýerde ir-ertirden ilki bilen bagtyar maşgalalara, ähli amatlyklara bolan döwrüp ýaşaýyş aýdan öýlen asarlarynyň gowşurylyş dabaraty geçirildi. Ol milli däpdesturlaryň ýerine ýetirilmegi bilen aýdymsaz usatlarynyň ýerine ýetirmegine joşgunly çykyşlaryň ýanglanmagy türkmen toýlarynyň hakyky milli keşbini emele getirdi. Aydımçılığın çıkışlarına merdane pederlerimizin ruhu tingen vatanımızın bu azayip günjögünne ayratin hukuk dereceli Arkadağ şäherine kurulan ýaşaýyş aýlaryna täze durmuşyň, bagtyar ýaşaýyşyň gülle we sökdüginiň wasby bilenten ýanglandy. Davrada gutluk sözleri bilen çykyş edenler ata-babalarymyzyň asyrlar boyu arzulan garaşly döwrümizde bolan guwançlaryny beýan edip, mehriban watanymyza peýek ýürekden zähmet çekip hyzmat etmeligi barada öýleriniň ýürek buýsançlaryny aýtdylar. Şeýle de dawaraň dowamyna çykyş edenler, gahryman arkadağymyzyň başlangyçlaryna münasip dowam etýän, arkadagly gahryman terdarymyzyň güneşli diýarymyzy durmuş ykdysady we meden taýdan ösdürmek, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini barha ýokarlandyrmak barada edýän ýazywy tagalalar hakyna buýsançly sözlerini aýtdylar. Täze döwrap öýlen eýelerini açarlyň gowşurulmagy dawaraň ýetasy pursatlarynyň biri boldy. Täze öýüň eýeleri şular ýaly döwrap saýlary sowgat eden Türkmen halkynyň milli lider gahryman arkadağymyda hemde hormatly prezidentimiz arkadagly gahryman terdarymyda alkyş we hoşarlyk sözlerini aýtdylar. Bular barada çykyşlar täze ýaşaýyş aýyndan öý edilmek bagtyn nisip eden bagtyar öý elleriniň dillerine gahryman arkadagymyda hemde arkadagly gahryman terdarymyza aýdylýan hoşarlyk sözler bolup ýanglandy. Olar şeýle azaýyp durmuşda ýaşamagy döredilen mümkinçilikler üçin gahryman arkadağymyda hemde hormatly prezidentimiz arkadagly gahryman terdarymyza alkyş aýdyp, zanlarynyň hemişe sag ömürleriniň udak, döwleti tutumlarynyň mundan meýlekde rowaç bolmagyny arzu etdiler. Soňra dawara gatnaşýan hormatly ýaşullar, ak ýyňyşly eneler we hormatly mehmanlar täze ýaşaýyş aýynyň içine girip, onnaky öýlen otoglaryna aýlanyp, ýaşamak üçin döredilen amatly şertler bilen tanışdylar. Otoglarynyň oňaýly ýerleşdirilişi we olarda gurnalan döwrap enzamlar öýlen eýeleriniň amatly ýaşaýyşyny üpçün etýär. Muňa öde halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokarlanmagyna, ilaty hödürlenýän durmuş hyzmatlarynyň ýokary hil derejesiniň üpçün edilmegine möhüm orna eýelýär. Şoňa görä de öýlerde adamlaryň ýaşamagy, öýlerini oňaýly we rahat duýmaklar üçin ähli amatlyklar gözegine tutulupdyr. Bu bolsa ýurdumyzyň raýatlary baradaky asly ýörelgeleri esaslanýan döwlet siýasatynyň rowaçlyklary betlenýändiginiň nowatdaky subutnamasydyr. Täze öýlere göçüp gelen maşgalalar ýaşamak üçin iň aňra baş amatlykları üpçün etýän akylly öý tehnologiýalarynyň aýratynlyklary barada buýsanç bilen gurrun berdiler. Täze öýlere göçüp gelen maşgalalar watanymyzyň güllläp etmegi, ýaşamak, dörejlikli zähmet çekmek we ýokary derejede diň almak üçin halkymyza amatly şertleň döredilmegi ugrunaky hemişelik aladalar üçin hormatly prezidentimiz hemde gahryman arkadagymyza çuňur hoşarlyklaryny beýan etdiler. Belenşi alasly başlangyçlaryň netijesinde halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertleri ýygyderli esasa barha gowlanýar. Guruluşyk tehnologiýalary ulgamyna bar bolan ähli döwraplikler Arkadağ şäheriniň guruluşyna peýdalandy. Bu şäher häzirki wagtda Merkezi Aziýa tebitinde durmuş üçinçilik ulgamy tutuşlugyna elektron ulgam arkaly dolandyrylýan ýeketäk şäherdir. Akylly şäheriň ikinji tapgyrynyň durmuşa geçirmek bilen ol innovasiýalaryň ýokary şäher medeniýetiniň we maýa goýum işçiliginiň merkezi hökmünde ötüşiniň täze tapgyryna gadam basýar.